Bol Gurbanyeli Garaýew. Bu bolsa Gurbanyeli Ataýew. Bu toýdan çykyp bärik näme üçin geldi? Gelin diýdi bolan pikir etdim satyjydyr. Doýdansy duşuşyk. Geçenkedek Leyli Jigimide gören bolsaňyz Sagatyrdan Hojak bilen görüşdirdik. Şonu Gurbanyeli Mehriman käbeti bize ýüz tutdy diýerler. Bu gepleşigimiz bilen Comics Video Studio ýalga edýär. Şeýle hem Parahat hususy kärhananyň himayetkarlygynda Mehrimanlar. Indi men käzat bolajak gel, galan zat gözleriňizde görüň. Emişek bolşýaly duýdansy tamaşa edin. Gelin. Kampanyamda hoş gördük sizi. Comics Video Studiomda bir näçe videolar elbetde gowy ajaýyp toýlary syýamk edýärler. Ýokary hilli hyzmat boldy näde. Döredinen Gurbanyeli. Assalamu alaykum. Siz Wa alaykum İlyas'ı tanıyan. Allah'ın tasar. Kim? Men şu atdaşyňyz Gurbanyeli. Gurbanyeli Ataýew. Aleyküm. Gurbanyeli Ataýew diýilende bir zat görüňme gelýär. Iň balaýym, ýakynly, hoş owarly, bir taýrap, bilbil bagşy görüňme gelýär. Men hene bagşylaram diňleýän, görüşedi. Şuma sesimden tanapsyň ýa-da. Men gurlamda bir hili aýdamda bir hili bolan malada töwerene. Görüşedi tanıyan konsertlarda, kino konsert merkezlerinde çykyş edenlerinde aýdymlaryny diňleýän. Ara diýerler Gurbanyeli Ataýew bilen görüşetinde gelýär. Sağ ol. Köp sağ ol am saňa da. Ene Gurbanyeli. Näet begendiňmi? Gat begendim. Onda esas ondan men bar nemem sürprizim başy maşgalam eken. Ne şu Doğrusu ayıptan ödüm kuşkudan da. Kuşka var yadım öýe. Bärik bir ýarawsuzlyk sebäpli gelmeli boldum da. Kuşka bar ýadyp bolýan ýör şäherimiziň bir gözelligini tiýinlaly. Bolmanda bir marketa bar gaýdaly. Aldy ýoly bilen ýetip. Şuma siz var markete gelýäňiz ha? Owa. Men kellemde de ýok da bular ýa. Aýne, aýtma sürpriz bolsun diýipdir da bular. Men gaýtar, garaşylmadyk. Garaşylmadyk. Köp minnetdar. Awraýman. Leylinen awwa Sagatyrdan Hojak bilen görüşdirip soňra onu ýürüýdi. Mehriman maşgalam TikTokda görkezdi. Özüm edil gözli şaýat bolmasam gulak şaýat boldum. Aýdymlaryny diňledim. Leyliň aýdymlaryny, Sagatyrdan Halipaň aýdymlaryny. Biz ýaly maýyp adamlara, biz ýaly bir dertlere göwnlük berýäňiz. Her näme de bolsa goltgy berip derdimizi ýeňletýäňiz. Şular ýalyny Gurbanyeli Ataýew ýaly, ýa bolmasa Sagatyrdan Hojak ýaly, meşhur Türkmenistanyň ýyldyzlary bilen görüşdirýäňiz. Biz ören degen ýa şular ýaly içimizde elmadan beýik biri bardan dileýän siziň hem käriňizde sinip arzu edýän Awraýman. Menem geljekde siz ýaly bagşy bolup aýdymlarymy halk köpçüligine ýaýyp şekilli videolar düşürüp başardygymdan bir halkyň göwnüne yaramak, halal rahmet çekip, halal sesim bilen, hoş owadym bilen bir adamyň kalbyna girip, aňymda hemem kalbynda müdümlik ýaşamak arzum. Ihlas etseň näme sokurwaldan ýaşkar diýerler. Men özüm dogrusyny aýtsam şahyr, en goşgudy diýen goşgulaňdan okap berjekmi? Goşgulamdan okap bereýin. Mehriman maşgalama bir döredön ajaýyp goşgym bar. Men 2022-nji ýylyň 20-nji fevralynda Mehriman maşgalam altyn aýym bilen durmuş toýuny gurdum. Tuwalan. Sağ olun. Allah jan hemme de Huda getirsin. Bagtly bolmak, bagtly durmuşda ýaşamak. Şo toýda okan goşgym bar. Mümkin bolsa şo goşgym häzir size okap bereň. Başlasın. Garankydy ýagtylanyny bu dünýäm aşkym bolup geleniňe begenýän. Kyn günlerim eýzaly birýäm. Altyn aýym sen gelende dünýäme. Adyň bilen nura çaýdyň ömrümi. Bu dünýäden hoşal etdiň göwnümi. Seniň bilen bagtly saýdym özümi. Altyn aýym sen gelende dünýäme.
Mehrin bilen egzilmejek güýç berdiň. Söýgüň bilen hiç tükülmez aşk berdiň. Saňa duşup dünýäň eşretin bildim. Mehriwanym, sen gelende dünýäme. Tuğulen. Berekella. Nada. Qatgo goşga şahir ekeniň atas. Men şahir bolmam. Şulaýdymy onsoň mehriwanlar hadamydyň döredön eserlerinden ak güllerim saňa atlaýdymy. Bir mümkin bolsa halipa bir bilelikde. Men aňymda ýadygarlyk galsyn. Ha. An başla. Saylanım sen çyn yürekden gaýrlaryň uly. Bu dünýäme sen gereksin ömrümün ýady. Sen şanyňa söýgüsün düzüm owazy. Kabul eyle toy gününü sallarım lelem. Sen şanyňa düzüm bugün şirin owazy. Kabul eyle toy gününü sallarım lelem. Kabul eyle toy gününü güllerim lelem. Ay tuğulen. Neçik bolsa sen hakyk aýdymça bolardyň Gurban geldi. Ha. Allah döneyin oğlanlar sizden köp minnetler. Yarın bugün olmagma garamadan bana wagt tapyp bugün galkanlar. Şular ýaly sürprizler gurnan bolşy. Awbar minnetler Awraýym zanmana Awraýym alpar jigdimiz şol maňa jaň edip ýene de komik studiýasy we Alyoş we taňa da jaň sag bolsun. Kiçiler fogdum. Diňe bu sowat bilen çäklenende ýörekde Gurban Ataýewiň adyndan iskim o. Bulan men maşgalaňda ozas beýdim. Bulan men beýjasyňda sowat menne. Köp sağ olun. Sizden sağ olun. Gurban Ataýew onki doş we gelen üçin köp sag bol. Indi Gurban Ataýew toýuwra daýarmy? Toýuwra dolen köp mansuratdan. Ataşan janyň sag bolsun ýene öwrgedek ýüregiňe beslen arzularyňa ýetmäne beýik Allaham kömek etsin. Maşgalaň bilen gyýjaşyň bilen bir agdy bir halal durmuşda ýaşama arzu edýän başyň dik bolsun. Menem size bir şu janaş kiçijek pursatdan peýdanyp aýtjak dedim dinleseňiz. Başyňyz dik janyňyz sag bolsun. Allaham siziň ýaly, mulaýym sesli, hoş owazly, saýrak bilbil başlarynyň höwrüni kän etsin. Ýoluňyz açyk bolsun, ýören ýoluňyz aýna deýin tekiz bolup gelmedama ak bolsun. Geljeňiz, görjeňiz diňe gowluk bolsun maşgalaňyzyň arasynda. Uzak ýaşamak beýik Allaham nesip etsin, uzak ýaş bersin. Sag ol. Ak yürekden halka halal hyzmat etmeňizi men ýene de tüýs yürekden size arzu edýän, hyzmat edýän döwrüňizde elmedama alkyşlara, hoş niýetlere, arzuwdyr hyýarlara beslenip geldi. Sag ol. Taňra. Biziň baş maksadymyz sen arzuňy hasyl etmek. Esasat begendiň dämi? Begendim. Barlaşan. Barlaşan. Arzuwym hasyl edende köp minnetler. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şeýle asudasmanymyň aslynda bize ähli mümkinçilik döredip berýän türkmen halkynyň milli gahryman arkadamyň, arkadaly gahryman serdarmyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tümnişer elmedama rowaj alsyn. Sana dolusyny karardy goýýar. Sag olun. Janyň sag bolsun. Oran eljan.